Hemejäňize salam dostlar, men Mehri. Habarsyz galma gepleşimizin 358-nji bölümine hoş geldiňiz. İlk bilene Döwletjan Ýagşymyradowyň ýene bir gezek Türkmen ýylny boýsandyrdy, ýeňi şazanly we türkmen baýdagymyzy bütün dünýäde parlatdy. Döwletjan aga, janyňyz sag bolsun, gutlaýan, hemişe ýeňişleriňiziň höwri köp bolsun. Dostlar, bu bölüme diýsen täzeliklerimiz köp. Ýekiji like'yňyzy, tesbiriňizi gallaran bolsaňyz, hananna başlaýalyň. Klip täzeliklerine başlaýat elbetde Mät Nazarow bilen Show Me The Love aýdymy. Klipiň sahnalary diýsen owudan bolupdyr. Dostlar, yine bir klip täzeligimiz Howjum bilen Swizy 347-den Why Why aýdymy. Aýdym gaty prikol we çakayan aýdymlaryň biri bolupdyr. Ata vay benme? Yo Jim men mekan. Ata why hena why kaka why dada why Shawty got big booty like Cardi, drip so clean it the Supreme Marty. You want that smoke, you ain't know how. Klip täzeliklerimizin innikisi Rüstem Hally we Dize Dağamızdan gelýär. Harsy dünýä aýdymy. Aýdymam klipim diýsen gowy. Nefes adamı zulüm, tutar yüreğini kapkara kurum. Peyda var peyda yok deyip ölçer adamı telefe koyup. Koymuşlar üstünde pembe, beni diktim makamda pembe. Aýlary ýene bir gysgaçyk film hökmünde klip täzeligini hödürledi. Gowlaşýan aýdymyny. Jema alanymyzda aýdym klip gowy ýöne azvuçka berilen üçin bir hilrek realny dälýaly görnüpdir. Bir hilek döwledin ýany men özüm başçydy ýani. Salam. Ony. Kıyıver salam. Sen senin nikahın yapıldı. Ya yüreğim barla dedimi, ya da menin durmuşumu harla dedimi. Elbette Nazir agamız gelýär. O da çat bölümi. Ýene bir täzece klip hödürledi, ýaşap bilem ogaýdymy. Yaşap bilem o, sen karlarını duymazım. Yaşap bilem o, her gün gözlerim görmesem. Yaşap bilem o, anana itetini içmesem. Yaşap bilem o, gözüme okuyken. Ýene bir täzece klipimiz DJ Bega'dan gelýär. Perfekta aýdymy. Bu DJ Bega'myza ma arada ýitdi bölün, ýene de täzelikler hödürläp başlady. Bala perfecto, korkuma gap yok. Gördüm gözlerim ben, yönetem olacak yok. Bala sen perfecto, korkuma gap yok. Gördüm gözlerim. Azat Dönmezow täzece cover aýdymyny hödürledi. Belki söýgü bu cennet bilmedim aýdymy. Köpüňize bilýänsiňiz, adyndanam tanyş bolşýaly. Özbek Ýulduz Usmanowanyň aýdymyny cover boldy. Belki sevgi bu cennet. Bilmedim ya olmasa dozoktur. Bilmedim belki sevgi bu. Dostlar, başlaýas jan ses şahaçygymyza. Elbetde Jahan Bagşy bilen meniň söýgümi anan aýdymy. Akbal meni qıynadı ağladı söýgü. Yüreğime bağladı söýgü. Meniň söýgüme anan. Yüreğimde aldamar. MP3 şahaçygymyza başlaýas dostlar. Elbetde däl-dädeden ömür aýdymy. Men pikirimçe bul aýdym gynançly aýdymlaryň biri, ýagny agyr aýdymlaryň biri we her kimiň düşünjek aýdymy dälmika diýen. Net başylar gazanýan uçy puly. Durmuş adalet dä bilem okulup. Haýda hakyky dostum bilem ok bilip. Iki çağ gerekmi ýa ýetikmi biri. Eklenjiň başyma düşünmedim. Näme üçin men ýalyklar tomuzda üşünmeli. Inniki MP3 täzeligimiz ýene de Nazir agamyzdan, Nazir Habibow oglum aýdymy. Başımın tacısın sen benim oğlum. Oğlum, tenmeli yaşad ya doğru. Mehribanlar MP3 şahaçygyna dowam Batyr Muhammedow bilen bagtyň bolsun aýdymy. Agamyz kime bagt dileýär bu aýdymda bilmedim. Toy edýän diýdiler
Ya sana baktım bulsun bir ayra koydunur ağlama baktım bulsun. Dostlar, inniki dinletjek aydymym AI-da yasalyp durýan. Dinläp görüň, hany özüňiz baka beriň. Gyzlar geleydi. Türkmen ähenginde bolupdyr. Ey yaranlar, ey halayıklar, yol verin kızlar geleydi. Cefa çekmeye Gelýäs YouTube täzeliklerimize gelenimize dostlar, täzeligimiz bar size. Maloy bilen yüz gepleşip geçirjek bolýas. Ve nähil soraglaryňyz bar bolsa, galdyryp bilersiňiz. Dostlar, habarsyz galma gepleşigi başlan wagtlary, könüller ýatlagy şahajygy ýokdy ýadyňyzda bolsa. Ýöne soň goşuldy we hemmäniň iň söýgül şahajyklarynyň birine öwrüldi. Bugünkü de ýatlaja köneje aýdymlarymyň biri Pelwan Halmuradowdan "Yalan söýgülim" diýip tanalýan aýdym ýöne Sadaja ulum aýdymy. Yalan söýgülim, onanma illere, onanıp düşlere, bana sütüm etme. Hiç var duymadın mı, mendeki yüreği? Enniki köneje aýdymlarymyzyň, aýdymlarymyzyň biri DJ Vega Mahymjan aýdymy. Mahymjany elden aldylar. Yüreğime yara sallılar, men neyleyin aydın adamlar, Mahymjany menden aldılar. Dostlar, gelýäsinde biziň siz bilen Sibiýaz gurýan şahajygymyza, siziňe meňem gowaran şahajyklarymyň biri tesbirler okalan şahajygymyza. Geçen bölümde ilkinci tesbir galyp berekella sözüne münasip bolan dostumuz Perman Çäjekowdan gelýär. Salam aleykum rahmatullahi ve berekatuh. Gowmusyňyz media tamanyň ähli işgärleri işiňizi üstünlük arzu edýän. Ýekeje haýyşym bar Jeýsi Nuragy däl-däde bilen gepleşip gurnasaňyz gaty begenerdim eger mümkin bolsa diýär Perman. Elbette Perman bu sözleriň ýetirerin Jeýsi Nuragymyza hökman suratda iň ýakyn günlerde geçirer diýip umyd edýän. Inniki owadan tesbir gelýär Ihlas Bulyewdan. Media tema gepleşigindäki üstünlikleriňiz bilen tüýs ýürekden gutlaýaryn. Mähri hemde Jeýsi Nura siziň eden zähmetiňiz we görkezýän dörejiligiňiz hakykatdanam haýran galdyrjy. Her bir ädimde ösüş, her bir işde bolsa uly ihlas duýulýar. Bu gezek ilkinci tesbir yazmağa yetişmedim, emma muňa garamazyn, siziň üstünlikleriňize begenip, size diňe iň gowy arzulary edýärin. Geljekki işleriňizde hem uly üstünlikler ýaran bolsun diýe. Sag bol, hem işekler ýaly ihlas, owadan tesbirler galdyrýan, seňem işiňde üstünlikler. Baýdurdy Orazow doganymyz şeýlerek tesbir galdyrypdyr. Media tema toparını uly hormat bilen, her hepde täze aýdymsaz täzeliklerini ýetirip, dinleýijilere ruhy lezzet baýlayan bu toparyň işi ören gymmatlydyr. Siziň zähmetiňiz bilen köp adam täze aýdymlar tapýar we ruhy dinjelýär. Goý media tema topary mundan beýlek hem üstünlikleriň tepesinde bolup, hasta köp täzeliklere halk bilen paýlaşsyn. Üstünlikler hemişe ýoldaşyňyz bolsun diýe. Sağ olun Baydurdy, galdyran tesbiriňiz üçin, biziň çekýän zähmetimiz sizi begendirýän üçin biz de begenýäris. Mähribanlar, indiki tesbir gelýär Gulya Berdiýewadan. Media tema size köp sağ olun. Men sizi bundan beýlekde uly üstünlük arzu edýän, ýoluňyz ak bolsun. Size Moskwadan Marly Rahim bilen Guljahanyň adyndan köp salam, gaty sabırsyzlyk bilen garaşýan, mährisiz gaty owadan we mylaýym diýe. Sağ olun köp Gulya bu galdyran tesbiriňiz üçin. Berdimuhammed Allah Nurufly doganymyz şeýleje tesbir galdyrypdyr. Salamu aleykum. Töweleme göz değmesin size. Gow bolupdyr gepleşik ýöne, gysga bolupdyr. Adyndan 15 minut edäýin diýe. Size mährilçe sesiňizi eşitmek ören ýakymly diýipdir. Sağ olun Berdimuhammed galdyran tesbiriňiz üçin. Biz hem hepdämiziň ähliçe täzeliklerini size hödürleýäs we şoňa laýyklykda videonyň uzunlygy çykýar. Dostlar, gelýär inniki tesbir Vito Scaletadan. Söhbet Jumayewiň sakky jaýdymy 1-nji klas wagtlammy?
ýatlaýar. Ha, wagtlamy ýatlaýar diýär. Günne mektepden gelip ejemin telefonunda dinleýärdim diýär. Şol aýdym çykanda men hem şo ýaşlarda mykam diýip ýalňyşmasam pikir edýän. Elbetde iň gowaýdymdan berdi. Bäh, dostlar, canly sesler dogonumuz. Bilemok adyny. Şeýlerak bir zat ýazypdyr, görüň. Daýdajan gürlemäni öwren, Nazir ağa, Celil ağa diýip ýörmedi diýär. Mene Nazir ağa, Celil ağa diýip izlenýän bolsam, diýmek ki gürlemäni öwrenipdirin. İkinciden menen tak daýda durmuşda çykam hogen tak bagyşlarsyňyz. Dostlar, görüşüňiz ýala bu bölümde täzeliklerimiz azy ýöne sazy. İçinden haýsyny halan bolsaňyz, tesbirlerde galdyryp geçmeyi unutmaň we men şeýlelik bilen bölüm jemläýin. Iň esasy zat özüňize goýja seredin, hemişe ýylgyryp beräň. Hoş sag bolun. So, howcum. Kim ayol? Bilen zokmu, tanan zokmu? Balda, normal. Yaşa, bilemok. Yo, adamı çıkaran o. Bilen. Mening sevgimi anan. Aýdym ýatdan çykartma duruň, mening sevgimi anan. Üç elbette delde de bilen başlaýar ömür. Söz gelen. Ne bolýar gatam. Daha sonra inniki dinleçek aýdymam, aýda ýasalyp durýan dinläp görüň hanin. Alo. Komentariýalar. Zabıt ayıp düşünmesen tersen sana da. Tamam. Men odan opdurmuşum. Asa bugün berdi de şonu şoň üçin obraz etdik. Türkmen